Salam, hormatly vatandaşlar. Şugun 2022-nji ýylyň 10-njy iýuny hepdeniň anyny günü. Men ýene de siziň bilen Murat Gurbanow. Şu gepleşigiň temasy Türkmenistanyň milli geňeşi kim üçin işleýär? Gelin şul temasy edip geçelim. Sebebi gatgydykly tema. Men öňe aýdyp gelýärdim, Türkmenistanyň hemme döwlet gurulşy ýa-ni şahalary diňe bir adam üçin işleýär. Men prezident hakda gurulňa diýerdim, birinji ministr hakda gurulňa diýerdim. Ýa-ni inni bolsa Türkmenistanyň milli geňeşi barada biz ýene de bir gezek gurulňa diýelim. Türkmenistanyň milli geňeşi iki palataly mejlisdir. Hemişe döwlet häkimetiniň wekili we kanun çykarjy esasy organlar. Şu iki palataly wekil ýene soňky konstitusiýany Berdimuhammedow üýtgedini ýadyňyzda bolsa 25-nji sentyabr 2020-nji ýylda şoňa çel bizde diňe bir mejlis bardy, bir palataly parlament. Inni bolsa şol 1-nji ýanwardan 2020-nji ýyldan bolsa bizde iki palataly bar. Bir palata mejlis, ýa-ni kanun taýýarlagy organ, beýleksem kanuny alyjy organ, ýa-ni halk maslahaty. Ine şul iki sany palata, ýa-ni ýokarky halk maslahaty, aşağı mejlis, ine şu organ şu iki palatadan Türkmenistanyň milli geňeşi bar. Indi gelin seyredip geçelim. Birinji aşağı palatadan başlady. Türkmenistanyň milli mejlisi 126 sany wekillen bar. Soňky gezek 2018-nji ýylda saýlandy. O ýerde saýlaw bolmady. Ýene de falsifikasiýa. Her welaýatnyň spisaklar şolar awtomat ýagdaýda geçipdir. Ine şu ýaly, ýa-ni prezident saýlawy ýaly saýlawy geçýär parlament. O ýerde de diňe Türkmenistanyň prezidenti şu wagty Kaligula Gurbanoğlu wepalylyk boýunça. Eger wepaly bolmasaň, dünýä garaýşyň açyk bolsa, men ýaly azad adam bolsa, onu alınmaýar. Sen ol oýnatgy sirkdaky, ýa-ni oýunna şoň aktyor bolup bilen ok. Ol ýalançylykda ýaşap bolan bar. Ol ýalançyly diňläp bolan ok. Ol el çapışmalary, ol aýdylýan zatlar bir normal bir medeniýetli adam diňläp bilmez. Hudaý saklasyn. Lütfen soňky mejlise, ýa-ni şu 126 sany wekil üýüşüp Türkmenistanyň guruljak Ahal City, ýagny Türkmenistanyň Aşgabat City gurulýar we öz oguna bagyşlanan Ahal City edip, ýa-ni dawaraly fundamentini açan Kaligula Gurbanoğlu kezzap neşekeş narkoman şulardan indi şu Ahal City'nem öz oguna padarka beren bolsa da onu arkada şäher diýip atlandyrjak bolýar. Arkada City. O diýmek näme? O diýmek şu 126 adam oturup näme işdiler, näme çekdiler habarymyz ýok. Şu netije gelip geldiler we karar kabul etdiler. Lütfen Türkmenistanyň Aşgabat welaýatyna guruljak Ahal City'ni arkada şäher diýip etmeli diýip karar çykardylar. Bize bu yer ýuwdany bir neşe kişi kowjak bolup günle çykyşlar edip ýa-ni halka alýany kezapçylar halkynda düşünürjek bolup bu topar bolsa özüne mejlis edýän bir banda ýa başga çaýyp bolan. Şo ýerdäki kim men halk mejlisiň wekili üstünden gülmüş ol adamam. Hudaý saklasyn. Olar klonlar. Şu deputatlar bular Türkmenistanyň hakyky problemalaryny görmän, pasportlaryň ýagdaýyny görmän. Biz aýdym bolup gitdi. Türkmenistanyň adamlar içinden daşyna çykyp bilmän, daşynyň akly içine gidip bilmän. Görgüli bizim vatandaşlarymyz daşyna ölüp, olaň jesetleri Türkmenistana getirilmän, ruhsat berilmän, ýollar ýapylyp, terketler ýapylyp durka. Bu adamlar öz wepalygy boýunça çempionlar, ýa-ni Kaligula, Kezzap Gurbanoğlu. Şu adamlar gelip arkada City'ni, ýa-ni Ahal City'ni arkada City atlandyrmaly diýip beğenip el çapışıp karar çykarýar.
İnanıyorum. Bu maskarçılık şunu oturmadı. İkinci maskarçılık. İkinci maskarçılık şu ahal şehrinde, ahal sitede, yani değil yani yerde arkada şehri deyip adlandırmalı. Şu yani şehri ve şu yerdeki en ulu prospektini, yani en ulu köçetini akan nip yani Caligula neşekeş, utorun neşekeş, kezzapçılıkta dünyanın çempionu olup barayan Qurbanul Berdi Muhammedov'un atının adını koymalı deyip karar çıkarıyor. Maskaraçılık şunda da oturan ok. Yine ünitlerin kovuy. Şu maskaraçılığın en yukarı derecesine minecek olup şulu adamlar şol köçede köçen başına Türkmenistan'ın Caligula deyilen Qurbangulyň atının şeklini koymalı deyip karar çıkardılar. Yine şu kararı Gulşat Mamedowa Türkmenistan'ın yani Qurbanguly Caligula yallaklık etjek bolup ılgap şu kararı getirip berýär. O diýmek o ýerde wekiller hem ýok. O wekiller fantom. Fantom diýmek yani bir ruh adamım yok. Adam bolan bolsa, adam ruhlu bolan bolsa, buraya karar çıkarmadylar. Onanyň biz hökman şolary aýrars. Şol atlar maskaraçylykly yani asylyp durar. Şu ýerdäki wekiller utanmaly. Şolaryň atlary köçen yani adyn çalşýan, atyň adyny goýan we atyň şeklini Qurbanul Caligula kezzap adama goýdurýan adamlar diýip yani biz çap edersem ýerde. Maskara bolarlar. Garnaşan arasynda maskara bolarlar. Bu maskaraçylyk. Muny häzir hiç ýerde bilen oklar. Ne ortalar, ne Amerikanlar, ne Ýewropalılar, hiç kim dünýäde bilen ok. Häzir biz muny ýaýradyp başlar. Bu bir giden maskaraçylyk. Ine ünitlerin Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň aşak palatasyna mejlis diýen ýerde şoň ýolbaşçy Gulşat Mamedowa prezidentiň dogunyň janýal jograsy wepaly boýunça ýa-ni prezidente näme hyzmat etmelär bolsa taýýar. Onanyň näme hyzmat etmelär bolsa taýýar adam inni oturup ýallaklanjak bolup Qurbanguly Caligula ýa-ni şuraya kararlar çıkarýar. O çıkaryan kararları yani vekiller, meclisin vekilleri olur Türkmenistan in maskara adamlar. Olur halkın vekilleri de. Olur Berdi Muhammedov'un vekilleri. Şoň üçin meclisine in rahat garaşmalylar. Bizim halkymyz daşyna ölüp duka. Bizim halkymyz daşyna pasporty nelegal bolup duka. Bizim halkymyz daşyna eşek ýaly işler 12-14 saatdan gününe işler şu yerde öz Türkmenistan'da maşgalasyny saklajak bolup o ýerden pullary iýerip duka. Bizim halkymyz öz maşgalasyny görmän maşgalary daglaýar. Şol zatlary görüp duka, bilip duka bul ýa-ni özüne Türkmenistan'ın wekilleri diýen adamlar şuraya kararlar çıkarýar. Diýmek halk ýa-ni meclisinden meşindäki oturan adamlar halk vekilleri. Olur aýratyn saýlanan ýallak haramzadalar. Olar tek tapmak gerek halkyň içinden. Kim şol zatlara taýýar? Ine şu ýaşulary men ýüzlenýär. Siz Türkmenistanyň meclisiniň wekilleri, öň hökümet işgärleri bolup işläp pul oglap ýörenler, öň özüne sigla goýan ýaşul diýip ýaşul dogany Qurbanul Caligula medallaryny we Sapar Selkin medallaryny asyp ýörenler. Şolary hyzmat edip ýörenler. Inni utunyň wagty geldi. Aktyklaryňyz wa çoluklaryňyz wa köpüňiň. Olaryň durmuşyna edil puç etdiňiz zaýra. Öz ýallakyňyz bilen yallak ýoldan çykmaly. Bize utunç sezgilerimizde. Biz şol ýa-ni mejlis ýa milli geňeş görenmizde el çarpyşyp duranyňyzy görsek biz utanýar şonu. Caligula bir dünýäniň iň ýigrenji adamy, Türkmenistanyň iň ýigrenji adamy Caligula Qurbanguly el çapyşyp şo ýerde elini uzatsa böküp elime oşan diýse böküp araňyza uruşarsyňyz.
bir Allah'can, Hudaýjan badyra ho sizin kelläňizde, ýüregiňizde utanma. Allah ýyklan yok şeýle ýaşy bol. Şoňa ýyklanýar. Özem kim? Gutoron neşekeş narkoman. Inni 2018-nji ýylda şu mejlis saýlanan soň inniki saýlaw 2023-de bolmaly. Elbetde 2023-de prezident saýlawy ýaly falsifikasiýa edip ýene ýallak komandasynyň toporunyň iň ýallaklary aklaryny saýlarlar. O ýa bir azat düşünjeli, bir hakyky halkyna hyzmat etjä adam halkyň wekili gelmez. Gynnan tapdy. Sebäbi biz türkmen halky bolup şonu islämdik. Biz türkmen halky bolup şolar durdan şu saýlawlarda näçip şunu saýlaýanys, bu adam tanany. Bu toran ýallyk. Şu adam bizim haklarymyzy gorumaz, ine şunu saýlan diýip biz aýdamdyk. Haçanla ýallaklar halk bilen duşan kişi bolup şo ýerden öz ýa-ni saýlaw programasyny aýtjak bolanyny biz baramdyk. Ay näme bizim ütkeşik adamymyz ýok. Barmaly aýtmaly. Sen öňküdem saýlanyň hormatlanmayan ýallak ýaşulysy. Boldun ho, sen maskara etdiň bizi. Inni bir saýlanma gaýrat et. Inni bir ýaşul hatyryna girsen, sen inni bir hormatlanýan adamyň hatyryna girsen, yallaklap o Kaligula Gurbanulyň elini öpüp ýanky edil ýapylak goýduňyz diýip aýdym şu zatlar. Aýdam zok ine şoň üçin şu zatlar bolup geçýär. Şondan biz gurlandyk, baramdyk saýlawlara, ýanky mejlisiň saýlawlaryna. Şondan bolup geçýär. Şondan şu ýallaklar öz arasynda ýarşýar. Kim köprek ýallaklar, kim elini, aýagyny başga ýerlerine owşar, kim şol uwdan sözler aýdyp, ýanky men arada görkezdim bir ýaşuly öň politekonomiýa molymy adamlara ýanky dini tarapdan basyşlar edip ateist bolup Allah ýok, Allah inanmaň diýip ýören adam inni molla bolup halk asasyna gatnaşyp ýanky öz ýallakçylyk derejesini görkezjek bolup saýra bir topor bolmajak zatlary, öz şaýat bolman zatlaryny aýdyp düzüp, ýani Gurbanulyň bir diýişi bolsa kellesini ýyp şöyle ýalap çykarýardy. Ýani maskarçylykda dünýä çempionu boldy. Ine şu ýaly adamlar mejlisde oturýar. Hormatly watandaşlar, bolýa Gurbanuly Kaligula diýeli, bu torun narkoman, neşekeş diýeli, kezzap, onun ogla ondan beter narkoman. Bolýa şulikisi bizim watanymyzy çukuratp barýar. Mümkin mejlis bize kömek eder. Mümkin mejlisin wekilleri bize kömek eder diýip men pikir etsem, olar mundan beter. Bular şo Kaligula bir zat diýse, büýüküp ýatyp şo ýerde ýa aýaklaryny ýallap duran adamlar, ýallaklar. Öňçe halkymyz kösenýän halkymyz bir tarapda. Olaryň garşysynda iksan narkoman, neşekeş, Kaligula bilen on ogly kiçik Kaligula. On arkasynda mejlis bir topar ýallak ýaşullar. Bu gapdalyna ýallak muzykantlar, şahyrlar ýanky hemme zadyny ýalaba däl, hemme zadyny ýuwulyp biljek adamlar. Akşdan başlap ýanky beýlekleri. Bu tarapda da terörist emheme gullugy, zombi polisler, prokuratura, mekr prokuratura ve sudlar. Indi bizim garşymyzda bizi adatda goý bermejek, bizi o ýaşaýşa goý bermejek bir uly ýa goşunma. O goşunma podrazdeleniýasy bar. Şonuň üçin biz şolary ýeňmesek, biz ol iki sany adam ýeňmeli. Şolar bolmasa ýanyna bu iki adam ýeňmek merekkä, ölüme gaçgynýar. Men size näme şu zatlary urun berýän? Siz şu adamları tanamaly. Saýlap seçmeli. Şu adamlar bolan üçin, şu ýallaklar bolan üçin bizim günümüz kyn. Men şonu düşünmeli. Olam näme üçin? Olam saýlawlar bolanlar, bular administrativno bir ýeňenine bir hiç tat edemdi. Ay başarjak adam ýok. Bolýaly o plany saýlaw uçasynyň başlygy bark gördüm onu. Ay başarjak adamymyz ýok diýdi. Menim kuşuşdum diýdi. O näme ýok? O näme başarjak adamymyz ýok. Barıp saýlaw ýanky saýlawçylaryň
Dağla şehirlerin duşuna bak gördüňiz mi? Yok. Sorgu bek gördüňiz mi? Yok. O nähili? Ol beýlekler ýaly. Yok lan murada hiç tat bolmaly. Protestlerim hiç tadı getirmeýär. Yara almasak bolmaýar elimizde. Gara öldü, gara dağım. Sen protesta çık gördün mü? Yok. A protest et görmesen sen näme bilýän protestden çöp bolmaýan? Ya anlaryny gördün mü? İkinci, protesta çık bilmeýän bolsaň, adyny ýaz bilmeýän bolsaň, ýüzüň gök bilmeýän bolsaň, ýogruň aşagyna çykmasaň, sen ýara näme aljaň? Avtomat tut görmedik bolsaň, atyp görmedik bolsaň, sen ýa avtomaty söküp ýa-ki ýene de gurnap bilmeseň, sen näme ýara aljaň? Sen avtomat Kalaşnikov AK-47 bilen AK-74'ün aradyny bilen o. Okluň tapalyny bilen o. Näme ýara aljaň? Sen garşyňa goşuny karby urlugy çykar. Başarjak da alın näme? Şoň üçin elimizde ýara galmasak bolmaýar, goýun şol atdy. Başarjak da adymyz aýtmaly. Başarjak da adymyz protesta çykyp köplük bolup şul ýa karby urlugyna polisleram, MHM terroristleram arkamyza alyp ýeňmek. Ine şoň başarjak da adymyz. Eýýem taýýar saldat waka, taýýar MHM waka, taýýar polis waka. Siz polis MHM karby bolup boljak bolýarmy? Ýyllar gerek. Şoň üçin real ýaşamaly. Men size sizin düşmanlaryňyzyň keşiplerini düşündirýän, perimetrleşdirýän. Siz inni bilmeli. Kim size düşman we şolaryň ýüzleri kim? Şonu bilmeseňiz, siz ýeňip bilmeseňiz. Biz şu neçeli şolary bilen dogan. Biz ýuwaş-ýuwaşdan ýüzlerini, ýa görkezler. Biz täze saýt açsak bolýar. Diktatorun dostları diýip. Ine şoýa karar çykarýan adamlary, Akyş Saparov, ýa-ki Şaguliýewa, beýleki hemmesini saljak şoýa. O kartyny, şolaryň maskarçylyklaryny hemme zatlaryny düşürüp, şol taryhda almaly. Şu saýt. Olar diktatorun dostları we ýarlaklary. Şolar barada maglumatlarymyz bolsa, haýyş edýän, iýerin bize, men Telegram ýa-ki adreslaryma iýerin hemme maglumatlary biz diktatorun dostları diýip görkezler. Şu dünýäde kim şolary golýan bolsa, şo ýerde bolar şo. Bütün dünýä tanıtmaly. Soň biz çalışmalar bolanda şol spiskler boýunça, şol dosiýalar boýunça ýürütülýän komissiýa işler. Gelin ýene de meclise gaýdyp gelelim. Türkmenistanyň meclisi näme diýär? Türkmenistanyň meclisi şolun jurisdiksiyasy näme? Kanunlaryň kabul edilmegi we düşündirilmegi. Mysal üçin Berdimuhammedow kanuny bolýarmy? Şonu düşündirmeli. Ya hökümetdäki, hökümet guruluşdaky ýolbaşçylar ya da hökümet wezipedäki adamlar kanun bolýan bolsa şonu düşünýärler. Egerde bir Türkmenistan grajdany ýüzlene aýtsa, ine men kanunum bozulýar. Şurada men näme özüm gorap bilýän diýenne, maňa ýüzlenmeli, meclis ýüzlenmeli, meclis hem aýtmaly. Şurada sizin şul kanunuňyz bozuldy. Siz ine şuňa ýüzlenmeli diýip hökman suratda habar tutuň bizden öz gözegimizde, bizim içimizde şotny palata, hasap edici palata var. Biz onu geçirer, şolar ýa kanun bozuluşyny hasap alyp durur we şolar barlarlar. Prokuraturanam, sudlaram, MHM terroristlaram, polis zombalaram barlarlar diýip ine şonu derler. Ine şu prosedurlar bardır. Kanunyň ýerine ýetirilmegini şunu barlap durur. Mysal üçin Kaligula'nın oğlu, Kiçik Kaligula, Serdar Berdimuhammedow, prezident wezipetini padar kalın oğluncuk kanun bolaysa, ine ayal maşalaryň kanunu bozdy, haklaryny bozdy. Ine şunu Türkmenistan meclisi karar çıkarmaly. Şonu durulmaly. Şonu impeachment etmeli. Siz karar çıkarýanyňyz bir kanun, siz gödök bolýanyňyz, size biz ınamymyz ýok diýip impeachment etmeli. Şonu edeni adaýyna ol öz kararyny çekýär ýyzyna düýe diýär. Ine şoýaly şular ýa-ki jogap bermeli. Baha bermeli şu zatlara. Bular bolsa näme diýär? Ola aňardan dursun. Adatlyk zat aňardan dursun. Adamlaryň haklaryny gorumak aňardan dursun.
oturup Gülşat Mamedova kelle döýär. Näil ýene bir zat et bolýar. Şol Berdi Muhammedowyň ýa gowundan turýar. Gurbanyň Kaligula. Olam näme tapýar? Ha, şoň atyna at bermedin tek. Ýa köçüriň atly. Gelin şonu berelim diýip mejlise gelýär. O ýerde ýa-ki Gülşat Mamedowyň agzyna siretdi bolar. Näme agzyna sypsa, böküp gollap bak, öňetmeleken diýip, bizim ýadymyzdan çykarypdyr diýip ýa-ki böküp bolar. Ine şu ýaly mejlis, biz mejlisde näme garaşýar? Hiç näme. Garaşmalar. Bizim arkamızda durmalı, halkın meselelerini çözmez. Şoň üçin biz haçanla protestlerin köşke baranmada hemmeden yatır öýlemi koýar. Onsoň jenaýat işler başlanır olar. Ine şu ýalda bolmaly, sebäbi jenaýat edýän adamlar wezipesini ulanyp Türkmenistany çukura akydyp, ýa-ni jenaýat edýän adamlar biz hökman suratda ýa-ni nime çekmedi. Men size bir sany adam görkezeyim. Şu adam bir minut. Şu adam rejime işläp propagandist bolup, ýa-ni Hitler'e kömek eden adam şunu. Ünsörüm. Şu adamı astılar. Näçe? Şu adam öldürmedi. Ýa-ni hiç tat etmedi. Konslagerda adamlar gaza nimetmedi. Pistolet atmadı Nemisiň rejimine. Şu adam ýöne beýleki faşistler ýaly asylly. Ceza çekilip asylly. Näçe sebäbi? Propagandist. Bu adamın bir diýen adam, uğurlu bir eden adam ýok bolsa da propagandist bolansoň şu adam ýa-ni ceza çekilip iş görülür şu adam. Ha, bir min men size görkezeyim. Ünsörüm. Şu adam Julius Streicher diýilýär. Şu adam ne pistolet atdy, ne gidip söwüşdi, adamlar öldürdi. Bu ýöne propagandist, ýöne faşistler ýaly ceza çekilip ýa-ni asylly şu adam. Cezatyny aldy. Men näçe size diýen, hökman Berdi Muhammedow ýaly kezzaplyk edip, ýa-ni kararlar çykaryp, gödök bolup, pullary ogurlap ceza etmeyen adam meclise oturup öz elini sesini bermem, Türkmenistanyň kanunlaryny bozup, oňa da gözünü oturan adamlaryň cezasyny alyp biler. Sebäbi olar şu kanuny kabul etdiler, şu karar çykardylar. Şunu çykarmadyk bolsa şu ýa-ni biýdügçiler bolmady. Şol şurada oturanlar näme baha bermediler. Şonuň borçy şol. Berdi Muhammedowa baha bermek. Serdan Berdi Muhammedowa baha bermek. Kanunlar bolýar, aýtmaly. Bir topar bir kanunçylyklara şular baha bermeli. Şunun üçin şolar saýlandy. Diýmek şu adamlary biz jenaýata çekmeli. Men şunun üçin aýdýan, mejlisdäki oturan mejlisiň wekilleri inni maslahatçylygyňyzy goýun, inniden başlap eden zadyňyz bolsa siz jezasyny alarsyňyz. Biz siz barada hemme materiallar ýygnar. Ondan beter haçanla çalışmalar bolan komissiya işler şunun üstüne ve şu komissiya özü prokuratura bilen işläp sizin cezasyny kesitlerdi. Onu nezip bolsa ýa-ni näme geçirer. Şunun üçin ahtimal bolun, sersap bolun şu zatlara. Biz aýdýas pikir etmeň şu zatlar ýöne aýdylýar diýip. Ne teýade guruljak häkimet şu arada aýratyn işler geçirer. Şu 32 ýylda rejimiň eden zatlary boýunça ýürütülen komissiya bar. İçinde size madır. Sersap bolun. Inni biz Türkmenistanyň mejlisi barada düşündirdim. Inni men size Türkmenistanyň halk maslahaty boýunça ýa-ni düşündireyim. Türkmenistanyň
Halk maslahatynyň ýol başçysy Berdimuhammedow. O ýerde 56 adam var. 56 adamın içinde hemmesi Berdimuhammedow iň wepaly adamlardan saýlandy. Arasynda birem ýok şu Berdimuhammedow. Ýaşym näde dogry konstitusiýa gelmek ýa konstitusiýa beýle eýle dip azat pikirde, azat öz ýa pikirini aýdyp biljek adam ýokdur. Şoň üçin orada ýüzlenýän Kaligula, Maşennik, Keza, Türkmenistanyň pullaryny günne oğurlap gören bir ýöneke Keza özüne halk maslahatyny ýolbaşy diýen adam Gurbanyl Berdimuhammedow cinayetçi adam. O türmede oturmalı adamı dinle bir topal kararlar çıkarıp dursanız sizin hemme sesleriniz arşive gidiyor. Biz olur taparız. Olur tapanmazda siz cinayete çekilersiniz. Sebebi siz kanun bozuyorsunuz. Sebebi sizin dünya karayışınız ve sizin veren sesleriniz Türkmenistan'ın ıkbalini çukurak edip barıyor. Türkmenistan'ın bir topal cinayeti işleri sizin elleriniz bilen, sizin bollarınız bilen, sizin sesleriniz bilen tasdikliýär Berdimuhammedow. Mecliste de ýokarky palata, ýa halk maslahatynda da. Şoňa ümit beriň. Indi eger men jemlesem ýa çykyşymy gysgaça, hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň milli geňeşi, ýa meclisi we halk maslahaty kim üçin işleýär? Ýalyn kommentariýalarda öz pikirlerinizi bize sizin pikirleriniz gaty wajyp. Yani sizden biz köp tadı öğreniyor ve sizin pikirleriniz bize köp tarafa üstürüyor. Menin pikirimçe Türkmenistan'ın milli geňeşi dine bir sana adam Kaligula bolan Gurbanyl Berdimuhammedow Keza Maşennik Psikitaýdan kellesi giden meýlap ýören adam işleýär. Näme? Çıkarılan kanunları seyredin, çıkarılan kararlara. Türkmenistan'ın pensioneri $17 pensionier. Hi ona yaşap bolýar. Elbette yok. Türkmenistan'ın hakkı iň pes pensiya 410 manat. $20 bolýar. Ona yaşap bolýar mı? Yok. Türkmenistan'ın hakkı maýyp adamlar, invalidler $17 yani üçünçülük kömegini alýarlar. Hi yaşap bolýar mı? Elbette yok. Türkmenistan'ın hakkı eneler, köp çağılı eneler, yani olum $17-20 vera $25'dan köp alamaklar. Hi ona yaşap bolýar mı? Yok. A näyle yaşanan şu adamlar? Ine şunun için bizim maýyp adamlaryny, invalidlaryny köçürlerde görürler, ayaksız adamlardan pul ve adamların rihimlerine garaşıp sadaka pullary ýygnap maşgalaryny ekler. Köpüsini maşgalatynda işleyen adam yok, ýeke şol. Beşim adyp bir ýerde ýa. Öň men 20 manat günüme ýygnap bilýän bolsam, häzir 7 manat. 7 manat 10 manat bolsun. $0,5 bolýar, 50 sent bolýar. Onu ýaşap bolýar. Arkasynda maşgala bar, özü bar. O zaman invalid bolsaň, sen derman alýan ýa medisina kömegini alýan, oýra diňe puluny tölemeli. Bunu näil günni görsin? Näçip meclis şu hatlar terden? Näçip bizim pensionerler $25 pensiya alýan bolsa, köpüsini davleniýe, köpüsini süýjük kesel, insulin gerek, bir topar dermanlar gerek. Bunu niýeden alsyn o pullary? Näil öýlerini saklasyn? Men sana misal getireýin. Fransada pensiyan iň bir pes nemesi $600. Olam ömrüni işlemedik. €600. €600 diýäni sen €600 alýan, egerde sen kwartirany töläp bilmeseň, sana sosial kömek gelýär. Kwartirany dol tolýar. Egerde elektron energiýa suňmagyny tölemeseň dol töläp berýär. Senni diýmedim diýende $600-700 galmaly. Çörük ýerden bir $200 telefon arasyň beýleki, eýleki ýene €300-400 aýyna minimum galmaly. Birden bir ýa gitjek bolsaňlar. Minimal ömrüni işlemeden adam. Egerde işlän bolsaň 1000-den 5, 6, €10 çylanyň. Ine 41 ýyl iş ýalar adamlar ine
3,5 ming euro alýarlar, 2,5 ming euro alýarlar, 2 ming euro alýarlar aýyna. Onda şundan 2 ming euro alana olan eýýän jaýlary bar, kwartiralary bar. Hiç sap tölen aklar. Ine şondan bular turist bolup getipýärler. Bizim pensionerlerimiz näde? Nähili gününü geçirjegini bilen o. Ine şu zatlara hani meclis, hani milli geňeş, hani halk maslahaty. Berdi Muhammedowa giýjelerine Kaligula ýaly ýanky medeniýetsiz, biýhepçilikli akşamlar geçirýär. Ayal maşalary çağırıp, gitaristleri ýanky gyjykçylary, bakşylary çağırıp, ýanky o şöyle trek çekip, kep çekip ýatyr. Ondan zat ýok halka. Şonuň üçin şu zatlara meclisiň wekilleri etmeli. Ol maýyp adamlar, invalidler, olara Hudaý saklasyn, nähili her günü görýäniň diňe Allah bilýär. Ine bäde, sen maýyp bolun, sana bir topar kömek bar. Sen ýanky her bir işe, mysal üçin bir firma ýa bir edara şolar alanda hökümetden 5.000 7.000 kömek alýar. Şonu alanyň üçin şoň sosial ýanky töleglerini tölen ok. Onu hökümet öýüne alýar. Ardan düşýär. Şol adamy saklamak bir topar ýanky avantajlar bar. Kömekler bar hökümetden eger biz şol ýaly adamysak. Şoň üçin inanmarsaňyz meriýede ýa häkimligi barsam invalid işleýär, sekretar bolup. Bu ýaly işleýär. Beýliklerden kemde ol has akylly. Bizde invalidler gurulup köçüdi. Ýanky zat diýýärler. Olum köçüde duran ýagdaýynda bazarda dursa bazarda akyra diýär, bar öýüňde oturup. Sana hökümet pul berýär, bägde müşahede etmeli. Görýärmi? Şu agyr günleri bize edýän ýokurda kanun çykarjy organlar. Ol meclis, halk maslahaty. Şunu kanunlary eger düzgün çykarsa we kanunlaryň işleýişini gowy barlasa, onu hemme zat düzeler. Siz ine Türkmenistanyň kanunlary işlenmek diýär. Ananyň polisler kanun bozukçylyga seredýärler, ýa-ni ýerlerde. Oň üstüne emheme bar, oň üstüne prokuratura bar, şolar seredýän, olaň üstüne de seredýän. Olaň üstüne seredýän sudlar bar, olaň üstüne seredýän ýa adalet ministri bar, ýokary sud bar, olaň üstüne seredýän meclis bar. Görýärmi näçe gatlyk ýa kanunlaryň işleşini barlayan gurumlar bar, edaralar bar. Hani bir ýeri sakladylarmy ýegenlerden? Hani Serdar Berdi Muhammedow bir topar ýanky haramlyklar edýär, pullar alýar, ziyatka alýar, para alýar. Hani Berdi Muhammedow bir topar kanun çykarýar, gödök. Bir topar kanun çykarýar ýanky kanuna laýyk gelmeýän. Hani jogaplar? Prokuratura näme ýatyrsyňar? Adalet ministri näme ýatyrsyňar? Meclisiň wekilleri siz nirde? Siz ýanky Berdi Muhammedowyň ellerini owşap ýa-da aňarda dursun. Ömrü owşajak bolýar. Ine şuň barlygy üçin, hormatly watandaşlar, şuň korrupsiýa bolan üçin, şuň ýanky gödök ýagdaýda kanun terdici organlaryň kanun bozýanlygy üçin Türkmenistanda agyr günler. Şoň üçin men size diýen, biz raýat batyrlygyny güýçlendirmeli we biz raýat borçlarymyzy ýerine ýetirmeli. Biz şolardan konstitusiýany talap etmeli, biz şolardan haklaryny talap etmeli, biz şolardan jogapkärçiligi talap etmeli. Biz edemdi şonu. Şonu etmeli. Men sizi şoňa çagyrýan. Ýollar, pasportlar, pensionerleriň üçinçiligi, eneleriň üçinçiligi, maýyp adamlarymyzyň, halkymyň bir topar problemalaryny çözmeli ine gurumlar şular. Egerde aşağı yerine yetirci gurumlar çözmeyen ýagdaýynda onu kanun çykarjy we kanuny gödök edici gurumlar bar. Meclis onun wekilleri, halk maslahaty onun wekilleri. Halk maslahaty we meclis milli geňeş. Diýmek Türkmenistanyň milli geňeş milli däller. Oňa Kaligula geňeşi diýmeli, Gurbanoğluň geňeşi diýmeli. Sebäbi şol adamlar giýje güni ýatman pikir edýär. Ýene näme şoňa ýallaklap bolurka, şol adamyň göwüni tapar ýaly. Sebäbi giýjelerine neşe urup bir topar aýallar bilen ýatyp, muzykantlar bilen gitara oýna bilmese de,
oynap, aydım gezip gören bir kellesi giden, psihiktaýdan idiot bolan, meýlap başan adama näme biz ýa-ni üýtgeşik hormat goýup bilerska, üýtgeşik ýa ýallaklap bilerska diýip ýören adamlar hiç wagt Türkmenistan halkynyň problemalaryna seyretmedi. Hiç wagt Türkmenistan halkyna kömek etmedi. Ine men şoň üçin ýa Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan'a hemme zat diňe bir adam üçin. Türkmenistan diňe bir adam üçin. Şoň üçin watandaşlar diňe biziň elimizde hemme zat. Bize bagly. Egerde biz hiç zat etmesek, hiç adam bolmaz. Bir topar adam ay boşlay bular sokulmasyna sen işle ho, wagtyny ýitirme. Bütün ömrüňi işlersin. Haçanla men ýemde raýat batyrlygy diýende ýa-ni sen raýat borjyny ýerine ýetirip, öz haklaryny gorap ýa-da pasol, konsul Türkmenistanda bir kanun bolýan bolsa, beýlik adamam öz haklaryny goraýan bolsa, şoňa raýat ýa-ni az birigi görkezip, raýat solidarność bolup şonu gollap hökümetden talap etmeli. Biz o zatlary edemiz. Bizde birinji iýmek, pul gazanmak, iýmek, keyip çekmek, arak içmek, piyip içmek, yeni vurat, 150. öz raýat borcumuzu yetirmek, 150. raýat batyrlygyny götürmek. Haçanla 150. iň wajyp zat birinji bolanna siz Türkmenistanda baxt ýaşaň. Ine şoň çelli gelip ýörarsyň. Şunuň bilen men öz efirimi torýan, hemmeňize köp sag bolsun diýen, bizdiň ýanymyzda bizi gollaýanyňyza hemmeler menden sorýar, Murada men näme bilem? Ine hemmeňize bir haýyş bar. Zadanya diýseňiz bolýar. Videolar paylaşın. Diňe paylaşın, durman, imo, WhatsApp, sosial ulamlaryna zapis edip aranızda paýlaň Türkmenistanyň içinde. Zapis edip padaky berip, ýa-ni USB açarjyklary zıp gidin hem ýerlerde paylaşın. Adamlar görsün, eşitsin, bilsin. Bular bilmese onu ýürägim bilmez. Ol ortalar diýär, informirun warujon. Egerde hakyky hili informasiýaň bolsa, onu sen yarar boldun. Hormatly watandaşlar, men size diňe azatlyk, jantalyk we adalatlyk arzu edýän. Sag bolun.